Mary vilayetinin merkezi şäherinde büdjet işgärleriniň, talyplariň we okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagynda ýene köpçüliklüğin çäre geçirildi. Häkimligiň wekilleri, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary we polisiýa işgärleri duýdansyz başlan ýagyn derarly stadiondan gitmek isleýän çäre gatnaşyjylary öýlerine goýbermediler. Bu ýagdaýlar barada çäre gatnaşdyrylan büdjet işgärleriniň ençemesi Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. 12 oktýabrda Irden Bayramaly we Türkmengala etraplarynyň mekdepleriniň ýolbaşçylary, muallimlary her mektepden 10 sany muallimiň sport eginmaşynda we 52 ýaşyl baýdakly täze Merv stadionunda geçirilýän çäre gatnaşmalydygyny aýtdylar. Onlarça muallim mara iberildi diýip Türkmengalaly muallim anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Muallimler çäre iberilmeden öň mektep müdirleri tarapyndan olara sport eginmaşlary we ýaşyl baýdaklar paýlandy. Büdjet işgärlerinden sport eginmaşy üçin 180 manat, baýdak üçin 20 manat alyndy. 200 manada nakt töläp bilmedik muallimlere bu seriştäniň aýlyklaryndan tutuljakdygy aýdyldy. Muallimlere mara gidip gelmek üçin ulag hem öz hasaplaryna tutmalydygy aýdyldy. Biz 12 adamlyk mikroawtobus tapyp 200 manada bizi çäre äkidip, soňra bizi alyp gaýtmagy gürleşdik. 10 tane muallim bolup her birimiz ýene 20 manatdan goşup mikroawtobusyň puluny töledik. Diýip Bayramaly muallim gurrun berdi. Günortan saat 1 töwereginde stadiona baran büdjet işgärleri oturguçylara oturduldy. Bu ýerde welaýatyň ähli etraplaryndan gelen dürli ýaşdaky büdjet işgärleriniň, ýokary we orta hünär mekdepleriň talyplarynyň, ýokary sınıf mektep okuwçylarynyň ýüzlerçesi bardy. Olardan ýolbaşçylaryň buyruguna göre otur diýilende oturmak, tur diýilende turmak, şowhunla el çarpmak we baýdaklary galgatmak talap edildi. Hiç kim näme çäre geçirilýändigini bilmedi. Stadionyň ortasynda hiç ýyly sport ýa aýdymsaz çäresi hem ýokdy. Ýolbaşçylar çärenin başyndan ahyrına çenli onuň näme bagyşlanandygy barada gatnaşyjylara hiç ýyly maglumat bermediler diýip Türkmengalaly muallim belledi. Aradan bir salym geçip geçmänkä howa bulaşyp şemal turup daş töweregi tozan basyp howa sowap başlady. Günortan howa sowuk bolman soň hemmeler diňe ýukajyk sport eşigindedi. Saat 3:40 töwereginde ýagyş ýagyp başlady we stadionda oturan adamlaryň tas ählisi edilip ölmüjlik boldy. Çäre gatnaşyjylary üşäp ýerlerinden turup stadiony terk etmäge çalyşdylar. Ýöne häkimligiň wekilleri we edara kärhanalaryň ýolbaşçylary muňa ruhsat bermediler. Stadionyň gapylarynda duran polisiýa işgärleri çäre gutorýança ýerlerinde oturmalydyklaryny aýdyp gatnaşyjylary öýlerine goýbermediler. Bu ýagdaý hususan da böwrek keseli bolan adamlary juda helak etdi. Olar polisiýa işgärlerinden gaty gyssanýandyklaryny, kiçi meýdanyny mundan artykmaç saklap bilmeýändiklerini düşündirmäge çalyşdylar we olardan hajathana girip gelmäge ruhsat bermegi haýyş etdiler. Ýöne olaryň haýyşy hem kanagatlandyrylmady. Käbir adamlar gaçyp çykmaga çalyşdylar. Ýöne olar stadionyň daşyna gözegçilik edýän polisiýa işgärlerini görüp izlerine gaýdandyklaryny aýtdylar. Diýip Bayramaly muallim gurrun berdi. Çäre gatnaşanlar bir saada goly ýaşyň aşagynda oturan soň ýolbaşçylar olary tamamlaýjy gedek gaty gyýgyryp el çarpyň we baýdaňyzy galgadyň. Soňra sizi goýberjek diýdiler. Şondan soňra gatnaşyjylar öýlerine goýberildi diýip muallim aýtdy. Adatlyň bu çäre onuň näme bagyşlanandygy we gatnaşyjylaryň ýüzüňde bolan ýagdaýlar barada Mary şäher häkimliginden Bayramaly we Türkmengala etrap bilim bölümlerinden kommentari almak synaşyklary oňy netije bermedi.